Polisiýa we salgyt golluklaryna ilata jerime töletmegiň tärini tapmak tawşyryldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 4-nji dekabrda geçiren hökümet maslahatyndan soň vilayet häkimlerine regional büdjeti doldurmagyň tärlerini tapmak goýunça dilden görkezme berildi. Munyň bilen baglylykda vilayetlerde polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri ulug sürüjilerini anyk sebäbini düşündirmeden jerime ýazmaga başlady. Şeride salgyt gullugynyň işgärlerine salgyt töleýjilere jerime salmagyň ugurlaryny tapmak goýunça görkezme berildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýygy-ýygydan vilayetlere sapar edýän Aşgabatly habarçysy 14-nji dekabrda habar berdi. Soňky geçirilen hökümet meclisinden soň regionlaryň ýol başçylaryna nädip hem bolsa vilayetleriň büdjetlerini doldurmak barada dilden görkezme berildi. Häkimiýetler ilata dürli görnüşdäki jerimeleri salmakdan başga ýygyly zat oýlap tapmadylar diýip habarçy berledi. Onuň sözlerine görä polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri vilayetlerde hiç ýyly sebäpsiz ulug sürüjilere jerime salyp başlady. Salgyt gullugynyň işgärlerine de ilata jerime töletmegiň tärlerini tapmak tawşyryldy diýip habarçy berledi. 4-nji dekabrda geçirilen ministrler kabinetiniň meclisinde prezident Berdimuhammedow 2019-njy ýyl üçin kabul edilen döwlet büdjeti barada çykyş etdi. Durnuklaşdyryş gaznasyna köp mukdarda döwlet serişdeleriniň bardygyny belledi hem de şeýledidi. Prezident büdjet baradaky çykyşyna dowam etdi. Ihlasly we netijeli işlemek barada prezidentiň beren tawşyryklaryndan soň Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysynyň belleýişi ýaly regional büdjeti her edip hesip edip dolmak boýunça regionlaryň ýol başçylaryna dilden tawşyryk berildi. Salgyt gullugynyň işgärlerine berilen tawşyryk barada gurruna dowam eden habarçymyz olara şeýle görkezmäniň geçen ýyl hem berilendigini belledi. Ýa-da geçen ýylyň dowamyny döwlet salgyt gullugynyň işgärleri Aşgabatda we vilayetlerde hususy önümçilik bilen meşgullanýan raýatlary we kärhanalary dürli jerimeler salypdy. Mysal üçin salgyt gullugynyň işgärleri 2017-nji ýylyň maý aýynda Daşowuzda we Aşgabatda öz öýüne tölegli tekin çatyn hyzmatlaryny hödürleýän raýatlardan ýörüýte ruhsatnama talap edip bu talaby berja etmediklere jerime saldy. Geçen ýylyň maý aýynda polisiýanyň we salgyt gullugynyň işgärleri Aşgabatda köçe söwdegärlerine de dürli jerimeler töletdi. Şeride maý aýynda salgyt gullugynyň hem de polisiýanyň işgärleriniň barlyklary sebäpli Änewde we Aşgabatda hususy awtoýolgolar we hususy awtoserwisler ýapyldy. Beýleki tarapdan ýollarda hapa ulug sürýän sürüjilere jerimeleriň töledilmegine dowam edildi. Geçen ýylyň aprel aýynda polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugy Aşgabatda köne ulug sürýän sürüjilere de jerime töletdi. Salgyt gullugynyň işgärleri Aşgabatda ruhsatnamasy spirtli içki satýan dukan eýelerine jerime töletdi. Paýtagtda bazar satyjylaryna nırh barlyklary sebäpli jerimeler salyndy. Şu ýylyň başynda Aşgabatda salgyt gullugynyň işgärleri tölemeli salgydyny gijikdiren hususy firmalara 2013-2016-njy ýyllar aralygynda pensiýa fonduny geçiren töleglerini gijikdirenliklerini aýdyp jerime saldylar. 2018-nji ýylyň awgust aýynda prezident Berdimuhammedow vilayetde yerli büdjeti salgytlary ýygnamagyň tawşyryklarynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmänligi üçin diýip ahal Daşowuz, Lewap we Mary vilayetleriniň häkimlerine käýin jyglan etdi. Geçen ýyl vilayetlere nädip oňuşdyňyz şeýdip oňuşuň diýildi. Aşgabat vilayetlere pul bermek islemeýär diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 14-nji dekabrda gurrun berdi. Prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň täze büdjet kodeksini 2014-nji ýylyň 1-nji martyna tasdiklady. Oňa laýyklykda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 1996-njy ýyldan bäri Türkmenistanyň büdjet tulgumyny kadalaşdyrýan büdjet sistemasi hakyndaky kanun güýjüni ýitirýär. 2019-2021-nji ýyllar aralygynda döwletiň büdjeti täze kodeks esasyna işlenip düzülýär we tasdiklanyar. Täze kodekse laýyklykda Türkmenistanyň büdjet guruluşynyň düzümi döwlet büdjeti we merkezleşdirilen büdjet hemde yerli büdjetler görnüşinde ikiye bölünýär. Yerli büdjeti Aşgabat şäheriniň vilayetleriň, etraplaryň şäherleriň we geňeşlikleriň büdjetleri girýär. 1-nji dekabrda Türkmenistanyň meclisi 2019-njy ýyl üçin döwlet büdjetini kabul etdi.